Ine de Maro täze çıkaran aydımları barada açıklam etdi. Salam, Arman, yaşım yadalanan. Hava täze aydımlamayı Instagram hikayemde paylaştım. Täze 3 tane aydym yazdık. Elbette häzir men Amerikada gaýtdym konsertlerime, öz türkmenlerimize. Nesip bolsa ilkinci gedek ol 3 aydymı bärde ýanglandyrmakçy we hem New York'ta hem Chicago'da nesip bolsa galiba bütün dünya platformlarında koyduk aydınlanmadı. Spotify, Apple Music ve hemmesinde koyuldu. Elbette ben YouTube sayfamda da var. Nesip olsa inşallah gönlünüzden yarar diyen umudum var. Özünüz dinlep tesirlerde belli bilirsiniz. Aydımları ähli platformada bardygyny aýtdy. Bir de onu bir naşakda belli ýaz. Bir de ona sonra verdik. Täze aydımlaryňa klip etmek pikirinde barmy diýip soradyk. Hava täze 3 tane aydyma 3'üne de hatta klip etmek planım var. Yani her sene ayrı bir yurtda etmeni planlayan. Haýsy ýurtlarda boljak belli ýöne pikirlenýär ve haýsy klip maker bilen işleşmeli onan pikirlenýär. İnşallah hukman klip edenden sonra öz YouTube sayfamda goýarym. YouTube sayfam, Instagram sayfam ve TikTok sayfama hemmeni elbette öz sevgili dinleyijilerime agzap bolmana çağırýam. Nesip bolsa planlamamyza bar täzelikler. Maro hemişe özüniň kreatiwligi bilen tapawutlanýar-da, ütköşük pikirleri we onuň bizem owazyň platformasy barada azajyk maslahat soradyk. İlki bilen şogul bolsun, işini bileräksin. Belki sen özüň bilýän bir näçe ýerlik Türkiýe gelip gitdiň, bir näçe ýerlik bile oturduk we pikirlerini dinlediň, pikirlenişdik. O platformasy hem dünya ýüzünde yani ýa-da beýleki platformlary berişimiz ýaly öz türkmen platformasyny hem dünya platformasynyň içinde yer almagyny arzu edýän size. O işlere başlaýapsyňyz, edýän işleriniz bu ýöne hökmany suratda soňuna geçende gidin, yani işin soňuna geçende gidin ýa-da taşlap. Bizem öz tarapymyzdan öz türkmen platformamyzda elbette bollar ýöne size bu ýerde soňuna geçende hökmany gidin we elbette platformanyň içinde diňe bir aýdym däl, başga da kän içine rahatlar goşup bolýar. Onu geçen ýylda hem bilen gürleşdik. Şol goşup diýen zatlaryň hemmesine goşun. We elbette şunam arzu etýän öz goýan zatlaryňyzy ünsürip goýan zatlaryňyzy dünýä standardyna gawat getirip goýsaňyz we bir agazyk garaşsyz pikirde bolsaňyz has bolady. Maro bilen gysgaçyk şeýlerek interwýumyz boldy. Täze aýdymyny dinleň. Öz pikirlerini ýazyň. Hukman kommentarida belläk geçin. Halasaň halamasaň belläk geçin. Maroň öz sahypasyna geçip o taýda da öz pikirini ýazyň. Aýdym aşakda we ähli platformalarda.